Ahmet Çağrı'yız. Bilim katı ağır ayaklarım vuruşarlar. Ne hemen katı ağır karı? Ayağınıza berýär ağrık. Hava veriyor. Biliniz ağrıyamy? Ağır ya. Biliniz götürmek kıyın bolýarmy? Hava kıyın oluyor. Biliniz ýadaýarmy? Ya da ya. Onda sizin bilinizde ýanky disk iňiňiz nerw kökçagsyny gysýandyr. Disk iňiňiz bardyr ýa-da oňurgaňyzda gysyklyk ýa-da oňurganyň durnuksuzlygy bardyr. Bular ýagdaýda biz oňurganyň disk iňgisini aýyrýas, ýanky nerw kökçagsylaryňyzy gysylmakdan boşatýas. Eger sizde gysyklyk bar bolsa, eger sizde oňurgaňyzda durnuksuzlyk bar bolsa, onda biz oňurga disk iňgisini aýyrmak bilen çäklenmeýäs. Bular ýagdaýda biz oňurganyň arasyndaky disk iňgini aýyrýas, ýerine titan keç material goýýas, hem de titan şuruplary bilen berkitýäs. Şular ýaly operasiýany biz köpürlük hastanamyzda geçirip bilýäs. Siz ilki bilen MRT kompýuter barladyny geçip gelip, ondan täze maslahatlaşalım. Bizim operasiýon otogumuz disk iňgilerinde operatsiýalar şul operasiýon otogda ýerine ýetirilýär. Operasiýany ýerine ýetirmek üçin intraoperasion mikroskopumuz hem de rentgen dugamız, ýagny S dugamız ulanýar. Eger oňurgan durnuksuzlygy bolan ýagdaýynda oňurgan arasynda disk keýşlerini, ýagny titan keýşlerini goýýas, hem de oňurgan durnuksuzlyklary titan şuruplary bilen berkitilýär. Hem de oňurganyň, ýagny operasiýalaryň, operasiýalar bizim instrumentlarimizde, dünýäniň öňde barjy instrumentlarimizde, Lewat köpürlük hastanamyzda ýerine ýetirilýär.